Ukrayn güýçleri Günnogordaky möhüm Severodonetsk şäherine gazaply Rus hüjümlerine gaýtawul bermegi başardy diýip prezident Vladimir Zelenski aýtdy. 3-nji ýylda Moskwanyň Ukrainaga garşy esassyz çoluşuna 100 gün dolýar. Bu aralykda NATO çakmyşygyň surnukturucu uruşa öwürlenigini aýtdy. Russiýanyň çalt ýeňiş gazanmak babatdaky destlapky maksady başa barmady. Biz Severodonetskdäki söwüşlerde käbir üstünlük gazanyk diýip Zelenski 2-nji ýylda giýjajamky ýüzlenmesini aýtdy. Ýöne heniz bir zat aýdardan ýyr diýip sözüne goşdy. Ol umumy ýagdaýyň ören kyn bolmagyny galýanlygyny aýtdy. Britaniýanyň Gorunmak ministrligini özüniň 3-nji ýylyna çap eden günnelik aňtuw çaparyna Russiýanyň asyl meýilnamalary bilen deňeşdirilerine Moskwanyň strategik maksatlarynyň hiç gaýsyna ýetip bilmänligini aýtdy. Rus güýçleri özleriniň Kiýew hemde Ukraina merkezlerini ele geçirmek baradaky destlapky maksatlarynyň hiç gaýsyna amala aşyryp bilmedi Britan hasabatyny aýdylýar. Berk Ukraina garşylygy we Kiýewiň goloýunak Hostomel Huwa meýdançasynyň 24 sagatda alanyp bilinmezligi Rus hüjüm operasiýalarynyň ýyda tesmegine getirdi diýip hasabatda aýdylýar. Washingtonyň wada beren ösen ýaraglaryna garaşan Ukraina güýçleri Rus goşunlaryna garşy durmakda kynçylyk çekýän mahaly Ukraina resmiýetlerine görä 80 göterimler Rus güýçleri tarapyndan gödäwçilik edilýän Severodonetskde öýmeýi uruş barýar. Lugansk sewtiniň harby administrasiýasynyň başlygy Serhiy Hayday 800 töweregi adamyň şol sany çağılaryň şäherdäki bir himiýa zawodynyň ýerdemindäki bomba gaşwatylgysyna girlenýänliklerini aýtdy. Hayday olaryň olar şäheri terk etmekleri soralan ýöne muny ret eden yerli ýaşaýjylardygyny aýtdy. 3-nji ýylda Ukraina güýçleri basylyp alynan Günorta Kherson sewtine Rus pozisiýalaryna den hüjümlerini möhüm öňüdüşlik gazananyklaryny aýtdy. Azov Dnepr territorial gorunuş bölümçesi öz güýçleriniň basylyp alynan territoriýanyň 8 kilometr çägini azad edenligini aýtdy. Günwata resmiýetler ösen ýara ulgamlarynyň Ukraina gowuşulmagynyň 3 hepde türü wagt alyp biljekdigini çaklaýarlar. Ukraina güýçleri bolsa Rus agresiýasyna taýýarlyk görýär. Hasazol 2-nji ýylda Zelenski Lüksemburg parlamentine eden video ýüzlenmesini Ukrainanyň territoriýasynyň 5den 1 bölegini Russiýanyň gödäwçilik edýänligini aýtdy. Bu 125.000 kilometre barabar ýa-da Zelenskiň aýdýaşy tutuş Benelux'tan hem uly. Benelux, Belgiýanyň, Niderlandiýanyň we Lüksemburgyň atlarynyň gysgaltmasydyr. Britan aňtuwyna görä Günnogor Ukrainanyň Lugansk sewtiniň 90 göterimden gowragyna Russiýa gödäwçilik edýär. Hemde onuň öňümizdäki 2 hepdeniň dowamyny tutuş sewti öz kontroluny almagy mümkin. Ýöne Britan hasabaty Russiýanyň soňky taktik üstünlikleri üçin resurs babatda ýokary töleg tölenligini we bu meýliň dowam etmeginiň mümkinligini aýtdy. Washingtonyň NATO'nyň başlygy Jens Stoltenberg çaklyşygyň surnukturucu uruşa öwürlenigini aýtdy. Uruşlar tebigaty boýunça öňünden çakyp bolmaýan zat bolýar. Şu sebäpden biz munyň udagy çekmegine taýin bolmaly diýip Stoltenberg Biden bilen aktamly duşlaryndan soň jurnalistlere ýüzlenip aýtdy. Uruş gepleşik stoluny tamamlanjagy meňdäýär. Gepleşikleriň dowamyna bolup geçen zatlar ýerlerdäki ýagdaý bilen ýakynan baglanşykly diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Kiýewde ABŞ-nyň Ukrainadaky elçisi Zelenski onun çatyny gowşurandan soň ABŞ-nyň harby ýardamlaryny gowşurmagyň tijendirilýändigini aýtdy. Meniň düşünşime görä ören çalt bir näçe güniň içinde belki ondan hem adwatly tehnika Ukrainalaryň eline bolar diýip elçi Bridget Brink aýtdy. Ýöne ýokary derejeli Pentagon resmiýetleri iň ösen ABŞ raket ulgamlarynyň 80 kilometr aradaşlykdan nişany urup bilýän HIMARS-laryň söwüş meýdanyna gowuşmak üçin adynan 3 hepdeniň gerekdigini aýtdy. Bu bolsa ýaraglaryň Russiýanyň hayal ýöne ýygyderli ilerlemesini totutup biljektigi ýa-da däldigi barada sorag döretdi. Kremlin metbugy sekretary Dmitri Peskov 2-nji ýylda Günwataryň öpçün edýän ýaragları Russiýaga garşy ulanylsa, düýbünden islenilmeýän we ören ýakymsyz senariýalar barada ýene duýduruş berdi.